Diňle küçük adam. Sana kendi içimdeki küçük adamı anlatmakla işe başlayacağım. Tam tamına 25 yıl boyunca senin bu dünyada mutlu olmayı hak ettiğini savundum. Kendine ait olan şeye sahip çıkma yetisinden yoksun olmakla suçladım seni. Sonra Paris, Viviana, barikatlarındaki kanlı çarpışmalarda, Amerika'daki köleliğin kaldırılması savaşında ya da Rus devriminde elde ettiklerine sahip çıkmamakla suçladım. Paris'teki savaşının sonu Detain ve Lavalle, Viviana savaşının sonu Hitler'e, Rusya'daki savaşın sonu Stalin'e vardı. Amerika'daki savaşın sonu sonu da Ku Klux Klan yönetiminde varabilir, varabilirdi. Özgürlüğü kendi ve başkaları adına korumak, ad, korumak, ona bekçilik etmektense kazanmak gerektiğini ve de bunu sağlanmanın yolunu pekala bilirdin seni. E, bilirdin sen. E, ben bu gerçeği epeydir biliyordum. Ancak her seferinde çalışıp didinip bataklıktan çıkmayı başardıktan sonra hemen bir başka bataklığa saplamanın nedenini anlamıyordum. Sonra yavaş yavaş ve el yardımıyla seni köle yapan şeyin ne olduğunu buldum. Sen kendi kendini köleye, köleliğe mahkum ediyorsun. Köleliğin tek sorumlusu yalnız ve yalnız sensin. Başka hiç, hiç kimse ama hiç kimse değil. Tek sorumlu sensin. Bunu biliyordun değil mi? Kurtarıcıların seni baş, e, baskı altında tutanların Wilhelm Nicholas, e, 28. Papa George, Morgan Group ya da Ford olduğunu söylüyorlardı. Kurtarıcıların e, kurtarıcıların adına da Mussolini, Napolyon, Hitler, Stalin deniliyor. Bak ben ne diyorum? Senden başka hiç kimse senin kurtarıcın olamaz. Tüm bu tüm e, tümceyi söylemeye çekindim biraz. Katkısızlığın ve hakikatin savaşçısı olduğunu savunuyorum. Oysa şimdi sana seninle ilgili hakikat söylemeye gelince çekiniyorum. Çünkü senden ve senin hakikate karşı olan tutumundan korkuyorum. Seninle ilgili hakikat söylememek yaşamı tehlikeye at, e, sokmak demektir. Hakikat aynı zamanda yaşam kurtarıcıdır. Ne var ki hakikatler yağmalamakla çetelerin ganimeti haline gelmemek e, gelmektir. Bu böyle yaş olmasaydı sen sen olmayacak bu durumda ve bu yerde bulamayacaktın. Bulunamayacaktın. Aklım bana şunu söylüyor. Her ne pahasına olursa olsun hakikati söyle. İçimdeki küçük adamsa şöyle diyor. Küçük adama gerçek yüzünü göstermek, ona açınmak, acılmak ve acımasına e, başvurmak aptallıktır. Küçük adam kendisiyle ilgili hakikati duymak istemiyor ki. Kendisinin olan büyük sorumluluk istelenmek istemiyor. O bir küçük adam olarak kalmak ya da küçük bir büyük adam olmak istiyor. Zengin olmak ya da bir parti lideri, bir bölük kumandanı ya da kötülükler ortadan kaldırma derneğinin sekreteri olmak istiyor küçük adam. İşinin sorumluluklarını yerine getirmek, yiyecek sağlamak, konut yapıp, trafik, eğitim, araştırma, yönetim ya da herhangi bir başka alanda üstüne düşen sorumluluğu üstlenmek istemiyor. Sokaktaki küçük adam her sokaktaki küçük adam ister çalışırken, ister sever ya da nefret ederken ya da ister dedikodu yaparken olsun belli bir sorumluluk taşımaktadır. Bu sorumluluğun ne olduğu ona açıkça söylenmelidir. Küçük adama insanın ister kara ister kızıl olsun nasıl faşist olabildiğini öğretmek gereklidir. Gereklidir ki çünkü günümüzde faşistler kendilerinden önce gelen tüm faşistler gibi öğre, öldürgen bir öğretiye sahiptir. Çünkü faşistler yaşam dolu sağlıklı çocukları sakatlayarak birer robota, birer ahlak budalasına çevirmektedirler. Çünkü faşistlere göre yalan, hakikat, savaş e, yaşamdan önce gelmektedir. Ve çünkü çocuğu ve çocuğun içinde yaşam temsil eden şeyi, yaşam gücünü korumak elimizde kalan tek umuttur. Sokaktaki küçük adamın nasıl faşist olduğunu öğrenmesi işte bu nedenle sorun, zorunludur. Eğitimcinin ve tıp doktorunun bağ, bağlı kalması gereken tek bir şey vardır. Çocuğun ve hastanın içindeki bulunan yaşam gücü. Eğer bu bağlılıktan saplamamak için büyük bir özen gösterilirse insanın siyasetteki büyük sorunları da kolayca çözümlenebilir hale gelecektir. Esenlikler, yurttaşlar. Diňle küçük adam gymmatly altyn harplar bilen ýazylan kitapdan ýene bir altyn alynty okudym. Jogapkärçilik hakynda düşünje. Jogapkärçilik özi bir sözden ybarat bolup biler. Ýöne manysy gaty uludyr. Her çaga 18 ýaşyndan soňra jogapkärçiligi öwrenmelidir. Ilk başda öz durmuşyna, maşgalasyna, goňşusyna, iline, halkyna, watanyna, topragyna jogapkär bolmalydyr. Eý meniň iki watandaş bir araya gelip hökümetiň ýalňyşlaryny dile getiren wagty gürrüňe goşulmaga gorkup bärde syýasat edilýär diýip gaçak üçünji watandaşym sen nämelere jogapkärçilik aldyň? Sizden soraýan syýasatyň s harpyndan haberi ýok ýurtdaşlarym. Ýurtda iş ýok diýip maşgalaňyzy, bala çagaňyzy, iliňizi günüňizi hem-de baý bolmak üçin däl, sadeje çagaňyzyň garnyny doýurmak ýa-da karz tölemek üçin ýurty terk eden watandaşlarym, ýurtdaşlarym munuň jogapkärçiligi kimde? Ýurdy terk edip dünýäniň çar tarapyna daldyk. Köpümiziň ölüsi özge topraklarda galdy. Bularyň jogapkärçiligi kimde? Türkiýä iş gözlegine gelen ýurtdaşym, näçe ýurtdaşymyz kimsesizler mezaryna gömüldi. Depremde, pandemiýada, arakdan zäherlenip, ýagny adyny sanyny hiç bir ýerde aýdylyp geçilmeýän näçem bir ýurtdaşymyz Ýurtdaşymyz üçin kim jogapkär? Bir çagany dokuz aý garynda göterip, gynalyp, dogup, ony ulaldyp adam etdikden soňra, ony öz elleriňiz bilen Watana gulluk etsin diýip, gurur bilen gulluga ugradýaňyz. Watan gullugynda döwlet sözüniň arkasyna gizlenip, goşa dyrnak içindäki hökümet çagalaryňyzy aç goýup, gynap, urup, ezip, hassa çagaňyzy bejeribermän, köpüňiziň çagaňyz sag-saglam uradan çagaňyzy ölüsini aldyňyz we dewam edýäňiz almaýa. Bunuň jogapkärligi kimde? On üç, on beş ýaşynda gyz çagalarymyz bozulyp, kirlenip, öldürilip ýörler. Kirledip, öldürip ýörler. Munuň jogapkärligi kimde? Dünýäde ýer alty baýlyklaryndan dördünji ýerde durýas diýip göksüňizi urýaňyz. Ýöne ýurtda adam galmady. Munuň jogapkärçiligi kimde? Näçe ýyldan bäri ekrana çykyp, ýurtdaşlar, Rossiýa iş gözlegine gitmäň. Rossiýa Ukraina urşy gidip dur. Size aňyrda gowulyk ýok diýip aýdyp gelýäs. Baryňyzy ýoguňyzy satyp, hatda garz alyp iş gözlegine gitdiňiz. Ýöne näme etdiler rus doganlaryňyz? Gulagyňyzdan çekip urşa ugratdylar. Köpüňiziň ölüsini hem tapyp bilmediler. Munuň jogapkärçiligi kimde? Türkiýede deportlar başlady. Her gün näçe ýurtdaşymyz tutulyp yzyna ugradýan merkezlerde günler, aýlar garaşyp ýatyrlar. Bu ýerleriň ýagdaýyny men gaty gowy bilýän. Deport bolup giden ýurtdaşlarymyz yzyna Türkiýä gelmek üçin ýyllap birikdirdigini, baryny-ýoguny satyp, aeroportdan geçmek üçin tanyş gözleýänler. Munuň jogapkärçiligi kimde? Aslynda jogapkärçilik almamak täze dörän bir mesele däl. Bu biziň taryhymyzda köp gezek ýaşandy. Hakykatlar ugrunda göreşen Watan ogly Gaýgysyz Atabaýew we onuň ýandaşlary Annasoltan Kekilowa, biziň üçin janlaryny orta goýan Watan ogly, Watan gyzlary haýsysynda jogapkärçilik etdiňiz? Hatda taryh kitaplarynda adlary bile geçmeýär. Adlaryny bilmedigimiz, gizli-sakly tutulan, sessiz ýok edilen jogapkärçilik alan ýurtdaşlarymyz dünýäden geçdi. Indi häzirki wagta geçelim. Hakykat üçin çaga ýaşda hiç ugruna öldürilen Süleýman nereste. Munuň jogapkärçiligi kimde? Hakykat ugruna göreşen siz ýaşamaga bir gün garnym doýsa ertir Hudaý ýetirsin diýip düşünýäňiz. Hudaý ýetirer diýip düşünýäňiz. Ýöne Merdan Muhammedow siz däl, siziň agtyk çowluklaryňyzy gelejegini ýüz ýyl öňüni düşünip siziň üçin janyny orta goýdy. Häzir bize iň gerekli wagty ýaş ömrüni türmede geçirýär. Munuň jogapkärçiligi kimde? Ýurduň içinden kirli, gizli meseleleri orta çykaryp, bize habar ugradyp duran, janyny riske atan meniň oglum üstüne günä ýükläp türmä atdylar. Muňa haýsyňyz jogapkärçilik aldyňyz? Hakykatlary, adam haklary, çaga, zenan haklary üçin göreşenim üçin özüni hökümet, biz diýenler siziň hyzmatkäriňiz, siz onlaryň hyzmatkäri däl diýenim üçin, fikirlerimi siz bilen paýlaşanym üçin. Watana howply diýip meni türk hökümetine çowlup tutukladylar. Ýedi aýdyr üstüme güne ýüklenip tutukly ýatýan. Hakykat üçin orta çykdym. Çünki men jogapkärçiligimi bilýän. Geljek neslimiň öňünde men jogapkär. Siz jogapkärçiligiňizi almaýaňyz diýip, bir milletiň, neslimiň gelejegini ýok bolup gitmesine göz ýumjak däl. Özüne men adam diýen durmuşynda öňüne goýulan bir maksady bolmaly. Men bu maksadymy ýerine ýetirip ýörün. Häzir bärde kynçylyk çekip ýörsem-de, ertir meniň neslimiň gowy, parahat, ösen döwletleriň yzyndan ýetip, yzyndan, yzyndan ýetip, adam haklaryna eýe bir döwletde ýaşajagyna gözüm ýetýär. Aýdyp otursaň munuň yzy gutarmaz. Hiç zada jogapkärçilik almadygymyz üçin bu günleri ýaşap ýörüs. Indi saňa ýüzlenýän, syýasat gürrüňini açylan ýerden gaçan üçünji ýurtdaşym. Istersen ýedi gat ýorganyň aşagyna saklan. Ister ýedi gat ýeriň aşagyna gir, syýasat seni her ýerde tapyp gulagyňdan çekip çykarýandyr. Hormatly ýurtdaşlar, bu bolýan haksyzlyklar biz jogapkärçilik almadygymyz, sessiz galdygymyz üçin bolupdyr. Hiç kimden kömege garaşmaň. Bize bizden başga hiç kim kömek edip bilmez. Hemişe aýdan sözümiň ýene gaýtalap geçjek. Bu topraklar biziň, bu topraklaryň eýesi biz. Gözel topraklarymyzyň jogapkärligini alyp eýe çykalyň. Hormatly ýurtdaşlar! Hormatly ýurtdaşlar, bärde häzir özüm kommentariýany okadym. Bärde ýaşap ýörýän durmuş hakynda biraz size durup geçjek. Bu kagyzy alanlarym gaty kynçylyk bilen alýar kagyzy. Näme üçin? Ýadymdan çykmaslyk üçin. Çünki wagt kysyklygy bar. Her kime on dakika, ýedi dakika berýärler. Kagyz almak, kagyz tapmak, ruçka tapmak gaty gyn bärde. Güvenlikden kagyz ýalbaryp alýan, ruçkalaram, ruçkanam her kimden ýalbaryp alyp, gijelerine ýazýan. Çünki gündiz güne güvenlik görse elimizden alýar. Şunuň ýaly kynçylyklar bilen men bunu kagyza geçirip size okap berýän. Näme diýmek isleýän? Bärde kynçylyk bilen bu zatlary okap aýdýan, ýöne siz daşarda özgürlikdesiňiz. Eliňizde telefon bar, wagtyňyz köp, wagtyňyz kysykly däl meniň ýaly. Istedigiňiz kitap alyp okap açyp okap okap bilýäňiz. Internetiňiz bar. Ýöne bizde bunuň ýaly bir imkanymyz ýok. Ýene bir aýtjak zadym, men hazir uzun ýazdym, uzun gürledim. Meniň odamda 6 zenan bar. Biri uýgur milletli. Uýgur milletini bileňiz nähili kynçylyklarda ýaşaýarlar. Men dedim, bu bu ýazanymy dedim, 10 dakikada okap bilmeýän dedim. O zenan sag bolsun, dört söz çagamyň dedi, gürleşmeýän dört çagam bilen hakyny saňa berýän dedi. Seniň bärde ýatmalaryňy, seniň näme üçin bärýe geleniňi bilýäs dedi. Seniň öňüňde dedi hormat bilen baş egýän dedi. Eger dedi biziň-de uýgur milletiň dedi şunuň ýaly öňüne çykyp birileri aýdyp düşündiren bolsa, gözüni açan bolsa dedi, biz bu günlere düşmezdik dedi. Hormatly ildeşler, ýurtdaşlar! Bizem uýgur milleti ýaly dagylyp üstümize höküm sürdürmäliň başga milletlere. Eýeçilik edelim öz topraklarymyza, özümiziň neslimiziň geljegine. Sag boluň ildeşler! Özgürlikde, gowy günlerde görüşmek dilegiyle. Täze Türkmenistan är tanymlary Bu gün baş galdyryp Watan ugruna.